Ýylyň sözüň saýlany muň manat baýrak. Makul sözlük teklip etýär. Bilşiňiz ýaly dünýä beli sözlükler Oxford, Cambridge we beýlekler her ýylyň sözüni saýlaýar. Biz hem makul sözlük hökmünde şu görelde esasında özümiziň ýylyň sözüni saýlamak kararyna geldik. Ve bu täsirli şäherde size gatnaşmak üçin mümkinçilik berýär. Saýlanan söze muň manat sowgat berler. Ýöne ilki şertlerini üstüdiňlen haýyş etýän. Birinji nowatda teklipler diňe ata watan habarlary TikTok hasabyndaky şu videonyň aşagyna kommentariýa şeklinde ýazylmalydyr. Başga ýerde, şu videony başga ýerde paýlaşyp biler. Ýöne diňe ata watan habarlary TikTok hasabyndaky şu videonyň aşagyna ýazmalydyr. İkinci şertimiz, teklibiňiz adam ady, yer ady ýa-da milli gymmatlıklarymyz, mysal üçin garaşsyzlyk, beýtaraplyk, baýdyk we şoňa men sözler bolmalydyr. Üçünji, şu saýlan sözüňiz makul sözlük platformasyna ýerleşýän bir söz bolmalydyr. Ýa makul sözlük platformasynda şu wagt 15 000dan gowrak söz bar. Ýöne kim bilýär siziň teklip etjek sözüňiz entek bu 15 000 sözüň arasynda däldir. Şol sebäpli ilk şo sözi makul sözlük.com saytyna girip şol ýerden görüň we şo sözi 4 dilde türkmen, ingliz, türk we ulus dillerinde ýazmalydyr. Hökmen soratyň kaçmaýar makul sözlükde bazı söz bolmalydyr. Mysal üçin alma sözüni diýili. Alma söz türkmen dilinde alma, ingliz dilinde apple, ors dilinde ýa bolak türk dilinde elma mysal üçin şonu hökmetini görkezmelidir. Ve hemmesem karak makul sözlükde ba, ýöne şo ýerden siz görkeziň. Şimdi tesir näher ýazmaly? Bir günde bir näçe sanak teklip edip bilersiňiz, ýani 10 sanak, 20 sanak tapawudy ýok, bäde bir beýle bir çäklendirme ýok. We diňe ilkinji ýazylan tesir saýlanyp alınjakdyr. Ýani bir näçe sanak teklipler geldi, şoň içinden biz iň gowusyny, iň munasybyny saýlajak. Ýöne şo ýerde mysal üçin diýelim ki, alma, elbetde alma däl, alma diýili. Ýöne şu almany kim birinji ýazan bolsa diňe şoň saýlanjakdyr. Şol sebäpli muny saýlap bilmegimiz üçin hökmen soratda mysal üçin 25-nji dekabr, mysal üçin 2024-nji ýyl saat 23:34 mysal üçin şol ýazan wagtyňyz ýa-da wagtyny ýazmagyňyzy haýyş etýän. Ýöne eğerde men aktiwni şekilde seýretip durjak. Mysal üçin şol wagtda ýazypda eğer wagt ütgedilen bolsa, ýer wagt goýulan bolsa, onu ol tesir münasip bolsa bolup aýryljakdyr. Ýene diýäs, diňe ilkinji kabul edilen teklip eýetini baýrak gowşurulýar. Kimler gatnaşyp bilmeýär? Ine meniň, ýani döwran ýazgyjyň garnaşlary, ata watan media we makul sözlük, makul hyzmatyň işgärleri we olaryň ýakyn garnaşlary bu teklipe gatnaşyp bilmeýärler. Täbi aslında şu saýlanjak sözüni hiç kim bilenok, menen bilemok. Ýöne şonda da has bir adalatlar ýakyn bolsun. Men öz garnaşlarym ýa kaçmaýarlar. Makuluň ata watanyň işgärleri, olaryň garnaşlary gatnaşyp bilmeýär. We eğer mesela üçün 10 sanak teklip geldi, 20 sanak teklip geldi ýa-da hiç teklip gelmedi, 1000 sanak teklip geldi bilemok. We şolaryň içinden de bir münasip bir söz bolmasa, onu biz özümüz bir söz saýlarys. Indi bir muňmandy biz çykardyk. Şunu belak geçen şu muňmandy hiç kimden sponsor almadymyz, öz pulumuzy goýýas. Ýani öz şahsy pulumuzy. Ýöne şonu da biz öz göwnümizden şeýle muňmandy çykaralymyz üçin we muňmandy bermäne mysal üçin teklip gelmese, bu ýagdaýda işte muňmandy bir ýerik biz bagş ederiz. Ýöne şu wagt maksadymyz elbetde bir teklip gelmesini garaşýas. Şol sebäpli mysal üçin falan ýere bagş edecek diýip şol aýtyp biljekler. Ýöne men biz näme aýtsam şonu görkezeriz. Aýratyn video bilen görkezeriz. Netije haçan belli bolýar, elbetde 31-nji dekabr 2024-nji ýylda saýlanan sözi we eğer teklip ýerine gelen bolsa, şonuň adyny, familiýasyny eğer TikTokda nähil görünýän bolsa, şu şekilde elan ederiz. Bayraklarym ýanwar aýynyň ilkinji 5 gün içinde nagt görünüşde diň aşağı wagtda gowşurar. Edip bolsa men hem ýakynda Türkmenistana barýar, özüm hem şol ýerde bolarym belki, men bolmasam da işgärler gowşurar. Indi maksadymyz birinji şeýle geçirýär, her ýerle geçirmek has uly bayraklary bilen has şertlerini, rahatlaryny
bir tecrübe yığınap ederiz. Bu bizim birinci tinanşygymyz. Netip bolsa bu şekilde geçireriz. Bir kowat geçirip bilsek netip bolsa diýelim ýygyň sözüne şeýdip makul sözüňiz bilen taýlarsy. Hem bahane bilen size makul sözleri girip görürsünüz, aplikasiýasyny görürsünüz. Ine şu aýdallarmy aslında men videonun aşağına da yazmaçy hökümde de goýjak. Diňe bir meniň aýdallarymdan däl, şu ýerden yazmaçyny hökmen inserip okan. Häzirçe hoş, sag bolun.